Ahun aga. Sesim barýarmy? Hawa, Hawa, aýdyp barýardyň. Ahun aga şol Şeýh Fawzan biziň akydamyzy diýýär, Ibn Teýmiýe diýýär, düzýär diýýär. Şo diýýär, tabygynlardan gelýär diýýär. Özem aýtýar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýaňky Medinä zyýaratyna gitmeklik şirke wesile diýýär, hormatyna-da dileme diýýär. Şoňa näme diýýäňiz, ahun aga? Begmuhammet Allahnazaram uly hormatly alym diýip profiline Hawa goýdy de, diýýär, bolýar. gürrüň şuňsy-da. O-da şi bitin diýmäýin köp Arabystanyň ulamalary ki şu gün şolara baş bolup durlar. Şolar Eş'eri Maturidi ki dört mezhep ehli sünnetde kabul edilýän jamaat şolar umumy suratynda şu başlykly kabul etmeýär. Otam kafyra diýenakda dogrusy. Ýöne hulasa musulmanlardan diýýär. Onça biz selefi diýip duralda şola. Şolaň alyp barýan tertibi akydada gynansakda ähli sünnet wel jemaata görä däl. Şeýh Fowzanyňda öz hakynda-da şol Allah Taala nirde? Hon şolaň akydasy Şeýh Fowzanyň dagsy beter hatar. Ýani hakyt arşyň üstünde karar tapypdyr diýen gürrüň, ine meň arkamda kitap bar, kime ibermegde ibereýin. Şo kitabyny biziň ulamalarymyz nagyl edipdir. Akyda taýdan-da oň akydasy ýani barahyn bir dogry däl. Oň arada galýan Begmuhammet Allanazaryň gürrüňi. Begmuhammet Allanazar özi Henefi men diýip duran. Osaň şu wagt bütin ulamalaň içinde özi men Henefi diýýär. Şo suratynda hormata diýip dilemeklik hem dogry däl diýip aýdanak. Farawanda asyl aýdanda 20 rekat okyn bolýar, bir görseň gawşadaýar däp. Osaň Begmuhammet Allanazary men öz eden tahkygymça şo bende Henefi mezhep, ýöne Henefi mezhebiň çuňňur ulamalarynyň elinde okymadygy derekli, hulasa nirde okaýany men bilemok, şol hata gitýän ýerleri bar, ýalňyşýan ýerleri bar, ýagny haky düşünse Begmuhammet şoň bir hakdan dolanar diýip men şol adamdan umydym ýok. Şu suratynda şoň arasy bir çuňňur okymadygy belli amana sowçylygy görseň düýptürşe bilen dogry däl diýipdi görseň. Onsoň şuň ýalňyşýan ýerleri belli belli ýerlerde bar. Ýöne özüni Henefi mezhep bilýär. Henefi mezhepden-de başardygyndan täzelikden köpeltdi aýtmaklygy. We men şol musulman doganymdan haýyşym şi, islegim şi, Ki türkmen iliň dili ýagny fykhymyz biz henefi mezhep. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani kawmihi. Allah Taala her bir pygamber iberdik diýýär. Ibermedik meger şol kowmuň dili bilen iberdik diýýär. Türkmeniň diýanat dili henefi mezhep. Olam Begmuhammet bolsun, başga kim musulman doganlarymyz eken şu ugurda gelip berle. Siz eger towhidi sabyt etjekmiň? Bidgaty red etjekmiň? Sünneti sabyt etjekmiň? Şirkden gaçyrjakmyň? Kofrdan gaçyrjakmyň? Haýsy bir zat bolsun. Sen şu Henefi mezhebiň düzgüninden gelip türkmen millete düşündirmeseň, sen gynansak-da bir hata ýola özüň gitýäň, türkmen ili arasynda gürrüň salan adam bolýarsyň. Şu taýdan şu suratynda. Begmuhammediň özi falanyň häkisini profaýlyna goýmaklyk bilen ol adamyň kefil sen 100% hemmesini kabul etdigiň-de çykmaýar. Ýaňda Ahmet han Guranpurda aýyň hakynda zadyň hakynda şu Eýranyň ähli sünnete görä bolmaly diýdi. Men-de şoň üçin story goýdum. Ýöne o delil bolmaýar ki men akyda akydam Muhammet Atda Guranpur bilen tagdyr bilen deň. Şu suratynda. Ahun aga şu Hak diýä hökman aýt. Başga aýtjak zadyň bolsa. Hak diýä hökman aýtmaly diýä, hak diýä basyrmaly däl diýä welin ol Şeýh Fawzanyň Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň zyýaratyna gitmeklige şirke wesile diýýäni on ony basyryp ol Jelal Karyny ýamanlap görse bolýamyka ol? Şony bir aýdyp beräýiň bir haky haky aýtmaýanlygyny bar şoň. Şo-da men gürrüň şoň üstüne-de. Berekella wale. Hak aýtmaly dogry aýtýarsyňda hakdan geçip bolmaz. Men ýaňy aýtdym-a wale şu Begmuhammet Allanazaryň ýalňyşmaklygyna şo bende zähmetkeş adam dilewar adam zähmetkeş oglan ýadan-da ýok ýaltanan-da ýok ýöne. Şu Henefi mezhepden çuňňur okymalygy derekli, okymadygy derekli inçeme ýerde ýalňyşýar, şolaňka dogrumyka diýýän. Jelal Karyny hakynda oň etýän işini men söýemok dogrusy. Sen sylag bilen, edep bilen eger soralsa, şu wagt menden soraldy, mundan beýläk soralsa men jogap-da berjekge. Bir kez jogap berdim, boldy-da indi. Men ony ýamanlygym ýokça men oňa bir, onda maňa başga bir günä gelmese razy bolmaly, edafa ötüşdirseň. Oň şoň hakynda-da keplemekliginde-de bir edep-hormaty saklamaklygy gerekdike, biraz azrak-azrak dolanmaklygy bar gynansak-da. Onsoň şo-da aýdýan bolýa, Begmuhammet bolsun, her kim bolsun, Wagan Henefi mezhepligi çyn bolsa, gelsin Henefi mezhepden kefini sabyt etsin. Ýogsam manasyn bi ýani milleti allamaklyk bolar diýanat ugurda. Bilmez ýerden ýani. Ahun aga biram şol şony gollaýanlar bar şol içinde bolyn şolar biziň içimizde Sopular aýtýa, Biz siz diýä musulman bilemzok diýä, Tewhid ýoly diýip bir akkauntda, biz sizi musulman bilemzok diýä, musulman boljak bolsaň diýä Şeýh Fawzanyň diýä Tewhid diýä kitabyny okamaly diýä, men sizi diýä kafir kafir bilýän diýä. Olar ýaly tekfir etýänleri näme diýýäňiz? Tekfir etýä-de diňe diňe kafir bilýän diýä men sizi diýä. Onuňam ahuna ahuna biram şol Begmuhammediň öz adamlary bolyn. Biram Abdurrahman ahun Teňritana aýtýa hökman kafir neme müşrikdir diýä. Agzybile ýalňyşdym kafir diýip ýöne şol müşrikdir diýä şol diýä bir adama göni müşrik diýmek ol ol eýýäm özi müşrik bolýar dämi Hudaý saklasyn agzybile şo barada. Hawa, indi men sada bir zat başlaýyn, howlukma bir zat geçirjek bolupdym. Bir gelsin şu Instagram gelsin jogap bereýin men saňa. Instagram da bölek-bölek edip dur. We-de gynansak-da şol mezhep gerekýä diýip berelde, men selefi diýip berelde, ýa men henefi diýip henefi mezhebi dogry okymany Hulasa şo ondan-mundan alyp berelde oňa-muňa kafir-muşrik diýmeklik şolara gynansak-da gaty ýeňil zat. Hanefi mezhep boýunça Reddul Muhtarda gelýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özünden bir kep bar, bir adamda ýüz alamat bar kafirçylykdan. Bagyşlaň, kebini dogurlaýyn. Bir adamda bar alamat bar, ýüz alamat. Ýüz alamatyň 99-sy şul adam kafir diýip aýtýar, bir alamaty musulman diýip aýtýar. Mümkin boldugyndan şoň täwilini ýazyp, şu bir delil gerekdi. Bu ýer bolýan bolsa, şoň musulman diýmeklik gerekdi. Bu da bir fykhy taýdan gaty bir agyr kep kesen oňa muňa kafir muşrik diýmeklik. Oň şu taýdan her kim bolsun, hulasa şi arada bir gynansak-da bir ähli sünnet henefi mezhep boýunça akydada dogry däl zatlar bar. Oňa gürrüň ýok. Görseň pygamber ruhy hazyr nazyr diýýär. Baryp soraňda näme diýdigiň bolýar? Eý Hudaý sana şo gudraty beripdir. Hudaýyň aýdan wagty bolýar. Bir şol ýorýarlar. Şo ýoranlar derekli Musulman doganlarymyzyň hakynda nauzbilla şol kafir muşrik diýmeklikden gaty diliňi saklamaly dogry däl agajan kabul batyl zat kabul günäkärçilik kabul emma kafir ýa muşrik diýmeklik bu agyr kep mundan hanefi mezhep bolsa bir adam bollugyndan gewresini çekmeli hä wede ýene bir zat aýdaýyn eger sen şol agydaly adamy ki men hanefi mezhep diýip bir ters agyda giripdirmi hawa Sen şoňa muşrik ýa kafir diýjek bolsaň, Henefi mezhepden çyn bolsa gel Henefi mezhepden inän eken, şo palan tagsyryň aýtýan kibi inän eken ştada ba, falan kitap, falan seffe. Şoňa şeý diýipdir şu kitap diýip, şony aýtmaklyga ejaza bar. Ýöne öz aklyňa görä, öz beýin pikiriňe görä, ol bilmeýän men selefi diýip berenleň aýdan keplerini gelip-de Henefi mezhebiň düzgünine oklap-da öz ýanyna fetwa berjek bolsaň, Ol seň selefi diýip berlen bu külem ne akydada ne furuatda kabul etýär ki baňa biz henefi mezhepleri boýunça delil bolup düşmeýär ýa. Ahun aga şol Şeýh Fawzany okçy indi diňlemek bolanokda şony a. Fark etmeýär ode. Bütin men selefi diýip selefi men diýip berillen diňlemeklik dogry däl. Meger bir adam ki alym bolmasa. Alym bolmadyk adam gaýry mukalletleň selefi men diýip bilen dilese, bagyşla gulak assa diňlese ýüzde ýüz hata gider. Şoň özünde alym ýok. Alymlara ejaza gulak asman eke, saýlap alarlar, oňa muňa-da düşündirmeden çürim. Ýok, ylmy bolmadyk ýerden dogry henefi mezhebe durmaýan alym bolsun, çe men henefi diýen bolsun, Şu gaýry Hanefi bolsun, diňlemeklik dogry däl, kitaplaryny hem okamak dogry däl.